Näme o atmandan kaçdın mı? Yok lan. Yerden. Yerden bolsa ayağın aşağını seredip görerler de hov. Bağışlan. Bir yerin ağırdan ha deldin. Ay yok lan. Ağırdan yerime yok. Yine yüreğim topumu kaçaydı diyen. İp kolaydı ödeyen. Fayda ayarıyor. O şeyle oldu. Hey, gitmeseniz lan o. Taşına iç yavruların böğrük mü, bağır mı, koylet mi, berroğuzu mu, hazır öğrenetim var. Dero atıp beyen lüle mi, kebap mı, kızıl var. Git lan. Yıldızan, oğlum, institutu gutordun, injiniyer olup iş yapıyorsun. Senden duşlan bir eyyam öyle işikli oldular. Yıldızan, beydip ketirlin edip görmesene. Bestirinni, çen bollu. 25 yaşap üylenmen yörsün, bir kim matröydörler. Daydacan, öylünce kuatımı özüm aydar. Yıldızhan, 50 gepten belli gep. Ya sen şuun planin kabarın dersin. Yoksa da bizim saylan gıydımıza öýlenmeli bolsun. Ya sen utunyan olay mı? Öwüz ağam, öýlenip öňümden aýryl ho. Ýoksa da gedegi maňa ber. Gülen bolma, ejem garrap bar ya. Haçan öýüň işlerini ödetip bermeli. Kim garrap barýamyşyn? Huy sen jogap. Yıldızan, mergen daimın piri alacak kıydı var. Ödem lukmançılıkta o kapıyor. Sultan daimın kıydı var. Elinden dür dökülüyor. Ödeyen işleri bağları bağlayan. Ecemin çıkanının kıydı. Vay, ay alacak da. Ödem molim. Ağır kim şeydip yegdin razılığını alýar? Öwelsan, sen hurma daýdaňy dinlesene. Ine, terip aýrsaňyz lan. Hayla ber. Ine, bagay surat keş. Goňşymyň naýdy? Ine bagay bolsa Lukman. Yıldızan, men goňşymyň gül ýalygydy ba. Gül ruhdan naýy desse odan. İýje ünlüdýän okap ýatyr. Ören ılımlygy. Ağay, ödün öd olmam yeterlik. Vay, bir ikalım näme gerek? Yıldızan, ol seher kakamın kıydıını gördün ha. Edil sen tayin daşol. Ece, dayda. Maňa Taylan gıydyňyň suratyny getirin. Hurma daydan ben görürlenim. Sen şun bizden saparını ötme. Yegenciğim, kaçmak var daha fikirem etme. Tuğuleme, ne bir masal eken ha? Tuğuleme. Tanşa hella. Men adym Öwüz. Senin adyň näme? Belki kakamın adyny aýtmady. Yo, men näme diýjek bolýan? Nerede koýaňyz? A belki sana telefon berýärmi gerekdi? Ay, näme de tanşaýyn diýdim da. Onuň şu var. Kıyıv, näme banany paçawly niýe ýemin? Oh. Kudrat. Tüs bir-birlerine münasip ýaşlar eken. Ya yaşlığın yadına düşeydi mi?
Yıldızan, berik gel, berik gel. Ha. Bardım. Selamun aleyküm. Salam. Hova bildin mi? Bildim. Bar ekin. Bar. Hava? Ödüm tüyşen gıydı bar. Ödüm oğudanca. Oynat Taşları buyra. Dişleri zoğur ağ. Ödüm şar karaca. Niye görmey? Oy, sana niye burada on yanına abbaqçı? Niye kime yumuş buyuruyor? Dur, aylar dur. Şu kadar çıppak kaçınmaydın bar. Hova. Ödüm tüyşen bar. Hova. Seri oylu. Aydı ver. İnce villi. Ödüm oğudanca. Şeyli oğudanca. Oy, Anana, aylar içi. Belki Huday yalanım olsa çınmasın. Kulların gıydınlanım oğudan. Gülnarın gıydı. Gelece düşün, gülnarın gıydı. Ona çoramat bilmem. Ne ettin ey? Owo. Uy, gelece hunnaca bağlacak ama hunnaca oğlacak. Oy diyecek. Alacak gelinimizin. Vay. Owo. Men kime anıp görünmeyi seni? Şuna barışılmaydayım. Şunun gerek gel, yalanın. Dur, ayvece dur. Nime ayak çektiğini lan. Salam hakkı. Uy bağışlan. Tanışığınızın öydüp durun. Tanışlığın yalanır. Dahi. He yalan eкен. Allah nemi oğudanca. Salam güzel kız. Anha yine de doğuştuk. Karışıp çıktı durun. Kendine men garawullyyan mı ya başka da bir yerde işleyen mi? He? Değil bağda dişleyen. Kemal. Şeyle mi? Hakkı durayda. Adın ayda. Adın aytsak gel lan hakkı. Adım aytsam günüme koyacak mı? Humay bolýar mı? Gözel bolýar mı he? Bağışlan. Egerçin görmendim, bağışlan. Oğlum, 25 yaşap baryan. Ecen kakan nice yıl beri karışıp gör. Oğlumuz ulanıp toy tutar. Birden beğenersi. Menem gelinime buysanatım böyle. Aktık tüyetim böyle. Ece, seni hemen kulağımdan varratacak. Dıyın şunu kolayla verse. Yaydan duran olayan mene hali. Duyu, Ha, senin bir zat diyeydi onu. neme diyeyim elmişim ben o. Neme oğlumu meçhedip geçirecek mi? Öylensin. Mana neme şol? Ece, sen o söylüyorsun, çının mı? Vaçınım. Ece sen plan daimın kıyın alıp verecek, plan yegenimin kıyın alıp verecek, plan çıkanımın kıyın alıp verecek deyip sen o söylendirip bilmersin. Sen akitte kıyıları korkuz, oğudan olsa bay öylenir ha. Sen men uloğlum olsan bolma yani. Ey, Kepe. Sen aşık bolan gıydın, şol gıydın oğudun mu? Ey. Onu bir söz bilen beyan eder ya Allah, hoş ete. Adı neme? Kakanın anlamaydın mı? He? Öyüne mi korkudun mu? He? Telefon belgesine mi vereyim mi? Ha, şey.
Barhan şu yerden qaraň taýla. Sen meni qowjak bolýarmy? Äger şo jaga yerden men küýürüm geler. Melegim geler. Vah, peridadım geler men. Men ömrümde hüýrem görmänim melegem. Göränli. Qadagan, Görän. aşyk bolsun. Ay, qara sumak bolmak sen nämäňe der karay? Paýsyrklar aýdamda gitsene. Eýe görünme aşyk bolar ýaly. Menne akmakmy? Ey, ol sen akylyňy aparyp akmak etmejek bolsa, ondan bir hüýür bolmy? Melek bolmy? Ha? Bar, uğra. Ha, düşündüm. Gumballydy otarda. Ehe, Ha? düşündüň. Bar onda ahyr akyl aýly taňa. Ne bildim. Sen aşyk bolan ýdyň. Garantiýaly bir zatdyr. Ýyly görkezler ýaly şarat däldir. Ey, bärdin işläp dur. Görün okma. Küçük bör. Halo, Hawa, Ýöwe, dinleýän. Aýdy berim. Ýöwe Murat Altewич. Gysga işiň bolmasa, men ýanyma gel, mehman bar. Yaxşymysyň? Yaxşı. Hawa başlyk näme bolduk? Ine tanış bolun. Ýöwe Murat Altewich, biziň bölüm injenerimiz. Gaty gowy. Men Gülçehre Baýjaýewa. Tanadyňyzmy? Şeýlemi? Ýadyjy. Ha, ýadyjy diýseňille, men siziň gaty kän kitabyňyzda okudum. Hemme hem diňe söýügi barady, gaty o. Ýöwe Murat Altewich, siz häzir ýaş ýazyjy şahyrlary kagdy öndürýän toplumymyň işleşi bilen tanışdyr. Bar beriň onu, toplum bilen tanışyň. Ýörüň. Öğrenmetler. Sağ olun. Baronna başlyk. Ýörüň. Yürüm. Salam. Ömrad Altevich, Qağı toplumun injineri. Ine bular bolsa geljekki şahyrlarmy, ýazgylarmy. Tuğlama. Ýagny bular biziň gazetimiziň edebiýat birleşmesiniň iň görellili agdalary bolup durýarlar. Ömrad Altevich. Onma ýene bir edek salam. Qaymak ayağı turan gyzyň elini iňne teçmese, aşyklyň alamaty diýerler. Vay aşık olaydım bakalım. Ağay, sen bu yerde kim aşık bolup otursun? Yok Leyci. Ağay gata akıllıca bolgun. Men aýla regeni ýyl söz berenlerin. Aýlar ýegen kim ol? Sen o zatlar we işiň bolmasyn, ine öýüne gelin bolup bararsyň, ondan tanarsyň. Men olonka gelin bolup barman eçe. Uy, o nämçin? Men diňe öýsüýänme bararyn. Ağay, düdüwlüje bol. Men ora söz berdim. Gül ýaly yer. Oğlanam alla näme? Gülem bolsa, balam bolsa geregi ýok. Men diňe öýsüýänme barar neçe? Uy, görüberer sony. Ağam, mira var ýagdaý. Qurban naýymlara. Sen näme gitjekkämi? Baý bo, Qurban naýymlara var ýany sene. Ağam,
Oh. Bäke. Seni Qurban aýymyň gyzyna görkezmäge, Qurban aýymyň gyzyna sağ görkezmäge alyp barýarlar. Ece bir niran var ya atay? Vay, kurban ayları diye aytmadım mı? Ece sen men değerletecek. Azdarhamdır we, akıllıcamdır we. Salam Hakkı. Sen yine de gadarıp men yolumda durma. Dağı men nädeyim yüreğimi erkim yetmedi. Şu bolşuňa sen üýegiň utanang okmy? Vah utanýan ýöne seni görmesen ölüp bar yana. Vay! Oy! Ayır ağam, ayır. Ini näme garaja gözüň görenokmy? Ağam sen näme deňiç mi kaptanlykka ýörer? Seyl bagda. Mercedes'in asrak sürerler. Görenokmy sen meni kakdyň. Aýta sen men kakdyň. Ay pat arabaň aňyrda sürsene. Onna senem aňyrrakda deňiç ol. Egens, han bärik gel. Oh, görýärmi? Owo. Häzir men şoň bilen gürleşen morun. Şoýy haýtaftuda münse seni münne nirde ýaşaýan, haýt ýerde ýaşaýan, haýt şaýda ýaşaýanyny bil bolýarmy? Kakanyň adyny bileýinmi? Ýok, hozy. Alo? Barýan Ece. Howa. Durolwada durun. Bolýar. Dolaman, salam aleykum. Ha, waleykümselam. Olsan salyk. Ya, şey aşda. Ay, şu ölümü. Ha, görnüň wa? Ay, bärdele. Ha. Peten goýber, ay, awtobusyň häli gitdi. Ha, şeylemi? Vay, Hanydyr? koyver. Ağaň saňa meni ýerle diýdi. Yok, ay canın näme, men seni ýerlemok. Yalan sözleme. Men görüp Yok, bilýärmi? yok. Sen ağaňa aýt. İzime düşüp maskara edip görmesin meni. Söýýän çyn bolsa iýersin ejesini. Men adym Gülçehre, kakam Aman ağa, polkovnik, ejem Bibijan öýdümdem şu jaýda ýaşaýat. Düşündiňmi sen? Salam aleykum ağam. Oho! Oho! Waleykümselam. Waleykümselam. Hawa näme hyzmat? Ağam size şu an taqiq salahyny aýtyp beräň. Häzir. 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 Oho! Ha. Jay. Zay. 68 bollumy? Ağam siziň adyňyz näme? Adymy? Owo. Ay maňa habi. Berdi kelim diýýärler. Owo. Bir dostlaryma berdi saňam diýýär. Diýişler nemerek? Ha? Ha. Ağam, Owo. ay ýanyňyz näme? Men kakam adama kellip bilmän ahry. Bir ýylrak bolýarlay. Hay köpe yoğul diýse, muň diýýäne serit,
Kovca teret. Men kelleriyim ağam diye. Kelmen. Kelmi teret. Yöne menin familyam Kelif. Oy yoksa da köşeğim. Sen bana aytsana şu jayın takip salgı sana neme gerek boldy? Sır, gizlin sır. Gizlindir. Owo. He. Ağam, siz Owo. bana öğrenil kömek ettiniz. Taňaryl kızın. Bileyal kızın. Sağ olun onu. Bolya sağ ol. Ay! Şilli yapanı getir de pısvağın alt git tov. Ne ettin Aslan ayımını? ağam. Bolya sağ ol. Geçiver, git. Gerek Millecek bolsaň, näme taklaýan? Muňa göre de men sulur ýaly gowy habar nädip sen warak maşynyňdaky deýin ha? Hay pikkan berdi. Hey dur. Ağa mümkünmü? Min. Altağa, näme gözleýäňiz? Şu at kellemi garjastyrmasana, ozalam tapmara tül gözleýän adamy. Uy, belki men de kömek ederim. Men tap bererim size. Sen maňa azar bermeseň, ullukan kömek etdiň şol. Uy, bu ýigit asla siziň oğluňyzmy? Ha, o meň oglum. O näme üçin siz maňa aýtmadyňyz? Sen muny tanıýanmy? Ha, o tanaýan. Nerden tanıýan ony? Owadan gyýyz bolsaň, ýigitleň özleri gelip tanyşy berýärler-de. Ya kakılly. Sen muny tanama hakyň ýok. Ýaňy 1 ýyl boldy. Türkiýeden okudyň eli 7 ýyl okap. Ondan sen nerden tanıýan ony? Altağa. Siz bilen oğluňyzy uklap ýörsiňiz. Biz siziň oğluňyz Ömerjan bilen mektep ýyllaryndan bäri tanyş. Hakyky. Bolýa gaýlar, sag bolun. Sağ olun Altağa. Oğluňyza da salam aýdyň. Bolýarmy? Bolýa, sag bolun gaýlar. Vay o ne deydin lan? Gurt mu tilki? Men haçan tilki bolup durun, gurt. Senden tamamam şeyledi. Yürün no, baralı. Nire? Tevda merkezine var ya. So yerde islen tığırın sayla, menden sana soğuk bolsun. Ne diýäňe ýewil kaka? Onna men sana motorlu tığır alıp bereyim diyen şan. Men motory tığır näme deýin? Ay onu bir zat diýdi, ho dilin geplese oly alıp bereyim. Oho, aýlara jemem gelýär. Men häzir aýlara jeme uşlaýyn. Dur. Özüm çıgaydarım. Yine häzir esesan. Nece? Şu salga varsan tüýütsen diyen gıydın var esesan. Golcu başkala. Ola! Ödürüm destine esesan. Hurt bolup gelesesan. Vay, muňa wara geyinip bäder tallanyp bedenip çykdy deň ana şonu. Vay. Gelinler. Uğradım. Vay. Tova, ağayken sağçılığa var yamın ya. Öbün ere çıkmağı var yamın. Kim ýolma şeýle çykýar? Bu edeşim düýbünden bolanok. Tova, sen guda çylga bar ýamyň ýa moda görkezmäge. Şeýle bir guda çylga git. Hali halkama aşırdyňyz. Ýörüň özüňiz geyinlerin. O ýör. Vay, men başgaça giyinjekdim. Ola bir hili. Bulýany. Ana durun. Durun diýen men size. Besediniň şu oýnuňyzy diýen men. Kim oyun edýärmisin? Beýle döwletli işte oyun edip bolmaz. Siz oýnatmaýan bolsaňyz, şu Gülçekre diýeniň oýnatýany men bilýän. Näme? Sen o Gülçokran nereden tanıyan? Tanıyan, onu da ne tanımak? O kız bizim devletli maşgalarımızın manasip kız değil sol. O ne il maşgalamışsın? Hilçik, biyedep, kalanın bilinmok. Sen yanında iyi dili adam mı näme? İnha aýlarda iki kagaz gürlese, ivlit, melgun, garantka diýäňe. Altı, döwletli işe garşy bolup durmasana. Bir edep yine beýle ki, oň bilen biziň işimiz ýok. Öwelçan söýüp durany. Ýaşlaň söýgüsine garşy bolup durmasana. Näme diýseňiz şu Gülçekre diýilen şu öýe gelmeni garşy men.
Sağa yerim ki. Yürü koy. İlk ödüm başlay. Koysana. İyidin ödümü yetirer. Bolya dedim-le. Salam elik. Bağışlan aman idi mi? Kim aman? Aman ağa. Palkonik aman ağın öyümüşü. Yok, bu men oyum. Biz palkonik aman ağın öyünü de bir caniyen ayal olmaz gül çekri değil mi gıydı? Düşürmedin beni. Palkovnik aman ağa. Bir caniyen ayalı gül çekri diyen gıydı. Yok, siz yanlıştınız. Derdi amanatlı yok. Bağışlan. Bor bağışlan. İnişte. Vay. Kaynar yetişin. Ağay. Salam elik. Salam. Gelin. Bağışlan. Biz aman ağanın gözlü yas bolin salgıyımız yalnız düşeptir ediyen. Aman ağa. Aman. Allah. Hedir. Aman. He, şamandır şu. Hayır aman neydiniz? Ayttım ha palkovnik aman neydi? He, şol amanla yeddilödi. Tüz yigidin güldürübi. Yörüytü toy tutup beyemçelip yörmeli yigit durol. Şodur şo. Gül çehratlı gıydı gözlek gelip. Gül çehre bizim gıydımız bilen. Bire çok koya. Uy kayıt kattı yaşaya. İkinci katın dördüncü otoğunda yaşar. Tağır yal kadın. Bile yal oğlum. kadın. Gelirler. Yöne ol. Oğlu ayalı üçütüp denize gitti. Vay hiçle. Bir de on kıyıdan olsa bol ya. Vah on kıydı yok da. Gelirler. Siz hayzamanı Vay gözleyin. ayttım ha palkovnik aman. Gelirler. Palkovnik bolanda var ha. Polisiyanın palkovnik deyip var. Yangın söndüreceğin palkovnik deyip var. Lukmaların palkovnik deyip var. Haysi palkovnik. Bak gül çökre deyip yetişin uvadanca kıyıd olmalı. Sizin diyen bir yerdeki amanınızın kıyınansak da hiç yetişen kıyı yok. Düşündünüz mü? Vay doğun. Gül çehre deyip gıydı gözleyen. Gül çehre bizim gıydımız bilen. Bire çok koya. Havva. Vah gül şehre. Adet dağlar, yağıtlar, dronomoza şeyle kıydı yok. O ne hil yok? Yok da. O ne el yokmuşsun? Vay. Yok da gelirler. Aman ağanın Gülçökre adlı kıydı yok. Men şu cayın 15. katından te yer demeyin neçeli belet. Çağa çoğularını da belet hemmez. Uy çağalı. Uy gelirler. Vah huşum uğurdun. Gelirler. Gelirler. Duruverin. Birazcık ayak çekiverin. Akıl elde huş gider değilen ne? Siz var ya, ha çay görüyorsunuz mi? Ana şu çayda aman ağa deyip bir koca palkovnik yaşıyor. Ödem aktıklı, çoğuluklu, yuğuluklu. Giden bir ova. Siz kıyın vermeyin de şu çaya var görün. Belki hem şu taydan tapardınız. Bolya mı? Bolya. Geçin. Oy Allah'tan bir de yeter. Ağlamada bu da yetirdiler. Vay görsene ki neyim işlep görsün. Dursana ağay. Dursana bir Adın ne mi? Oğul Şirin sen şu çayda yaşayan. Şu çayda gül çökredik kıydı yaşayan mı?
Ay yok bu jayda Gülşek rahatlyk edy ýaşanok. Hani koğusu pikirlensene. Vay onun için pikirlenmek näme gerek? Bu jayda ýaşaýanyň ählisini tanaýana. Vay, indi näme sekkä? Dayza. Gülçehre diýen gyz gara ýokarda ýaşaýar. Vay sen dilzardan aýlandy. Hawa. Ýerde diňin bilýän. Hawa. Görkedi bilýän. Ýürün bola. Ýürün görkedi. Gara gödüňe döleýin, aýlanaýyn seni. Hani ýör görkedi ýaşaýan ýerlerine. Inha. Şiirde ýaşaýarlarmy? Me kana kem put bereň. Barynda gülüm oýnaýar. Akıllıca balacık. Bolsa da tapdyk. Salam. Gurgunca oturan. Şükür Hudaýa. Siziň Gülçehre rahatlyk ýydyňyz barmy? Hawa. Men ogluma bir jaňa deýinler. Häzir. Alo. Ýewizjan, oglum senmi? Tapdyk. Ýewizjan, Gülçehre tapdyk Ýewizjan. Hawa. Yer paýyň menden. Ejem janyň aýlanay. Ey çiçuş, gel berik. Gelnejen olýan, gelnejen. Ine Gülçehrejan. Inna bol beripdir. Oo, ejem jany gelipdir. Ejengden başga oýnamagy adam tapmadyňmy? Hey Behriwan ejeňem şey maskara dämek bolmaýdy. Vay bizi iýle çykarýar etmedi. Ne mulla ejem? Polkovnigim ýok, Gülçehre de ýok. Goýsana goýup. Ojan, sen bize ýalňyş talgy beren bolaymy? Biz Gülçehreňi tapmadyk biýip janam. Yo, siz jaýyn ýalňyşan bolaymaň. Şol owadan mermer jaýa bardyňyz Bir ýerde owadan jaý bolsa, täze tandan bina bolsa barına aýlap çykdyk. Ine sen birin ýalňyş salgyň. Gap kaka barmaksyz galypdym. Hany gelinler. Geçin düşöwe. Geçin oturun. Gülçehre tapylmadyk bolsa bähwitdir şol gelinler. Palaw ýeliň. Men siz üçin ýörüýde palaw ula oturna. Geçin hany. Gyýyp tapylmasa bähwidi bolmy? Ya edinjek gelini Gülçehre bolsa entek bay tomaşa görürsiň. Geçin hany. Men diýen gyzyma öýlenmeseň, dagy dubary ejetdimi maňa, düşündiňmi? Bolýala ejem jan. Men diýenim bolandyr. Ey Sherlock Holmes. Sene pekke kenin. Munyum pakka. Salamu aleyküm dayda. Salam. Dayda oňun sizin ornuňyzda berdi kelip dilen nowaçydymy? Hawa oňun ol nowaçydy, bugun olsa men nowaçy. Hudaýa şükür, şa köşk ýal jaý berdiler. İçinden çykman işler ýal işem berdiler. Toýul jaý boldun. Dayda sizin adam meňiň ady berdi. Berdi saňam diýerler ýöne men berdijan diýen. Öz kaka. Anha şu kalam bilen şu kağıda berdagy öz eli bilen ýazyp berdi. Sağ olun. Sağ olun dayda. Sağ olun. Hay dostum. Sen şeytan ýa-da duşupsyň öýden. O sen it oýnanya oýnapdyra. Kaka. Gulagyna şeytan ne berme. Ogy näme diýsen o kakam söýýä. Otursan ay. Sen söýün nämedigini nerden bilýän? On soňam. Barda da günäkar sen. Bulan mujar edipsiň. Beýde bolýan. Kuş kelle diýerler. Ya. Aýyr näme etdiň molly? Näme şün men beýle maskar etdiň?
Sen meni ecemin kakamın yanına yüzü kara ettin sen. Näme maskara edenmişim men? İyileş kariyara etmedin. Ana öwedin kudaçuluğuna gidilşi alyp gurrun ederler. Näme? Diňe sen maskara etmenimi? Men sensiz yaşap bilemok, biz aşk Şeýlemi? sowdasy. Işıň aly kendir yigit. Işıň ýoly kendir yigit. Entek näme görýän? Çevre. Gece olur kimler? Olurum karnaşımın mı? Kurban daim ayal bilen gıyri. Bak sen buğra. Şolary gudaçylyğa gitjek bolamda yok gerek gel. Gitsen ha şu salga git deyip yok bir gıydyň salgysyny berdin bana. Hanay, Kurban daimyň gıydynyň näme kemeri var? Gülýal maşgalece, kemi yok. Howga gülýaly. Ay diýsen agdy var, gün diýsen gözi var. Wagşy sen ketçalyň bolmadyk bolsa, ogy törümüz gelin bolup oturmaly. Ay Ewacan, oğlum tur hany tur. Ejen sen bilen oyun etdi. Ejen degişdi oğlum. Olar bilen guda bolan men sen ejen. Çynyň mece? Ola. Hey, olar ýalygydy elden gidirip bol. Ece. Ecemcan. Kutlu bolsun toyuňyz. 30 ýyllygymyz mı? 30 ýyllyňyzdan. Kudaçylygyňyzdan kutlu bolsun. Sen kim balam? Sen kim? Mehriban adamlar, mihmanlar. Bir ayal adamsynyň ýanyna gelip, kakasy, ertir biziň ýaşaşyp ýörüme laýyk 30 ýyl bolýar bolyn, şu işkde goýunlaryň bir jyn toýaýylýa. Ey, ýaşaşyp ýörüne ikimiz bolyn, bärde goýunyň näme günäsi bar diýe. Günälimi, günäsimi, bidan keljerjegim bolup durman, aýlar han ikimize herimiz bir goý toýaýyndyr. Aylarxanyň ýakyn garnaşlary, hostarlary. Ýekeci men diňlesinler. Men Aylarxan bilen 30 ýyl bäri gün sypdyrman ýaşap ýörün. Özüm gowaksyz galmagalsyz. Men bir çydamlylygym üçin, men bir ýedermenligim üçin on hostarlary maňa hökman ullukan hala serpa yapmaly. Toy bir goguzad adamlar. Bu toyda hemme dogon garnaş, dost, ýar, ýakyn hostarlar ýygnanýarlar. Bolmasa soňky ýaşlar kim daýsy, kim ýegeni, kim dogony, kim dogon ogluny soňa waka biljegem dä bular. Şoň üçinem toy bolup dursun adamlar. Salam. Salam. Bir asıl karnaşym ekeniňe. Ay parça sen berdimi? Sen aylar ýegen özläp ber baraýanmy? Bolýaýdy. Ay parça? Sen adın Gülçehre dälmidi näme? Ay parça. Tüýt özüňe ýaraşyp duran adyň bar eken. Şeýlemi?